Garaz, Hadisi Kudusyda gelipdir, Allah Tagala aýdypdyr, ki men ýedi gat asman, ýedi gat ýere sygmaýan, Allahy bimisal, men imanly adamyň ýüregine sygýan diýipdir. Sen wagty bir imanly adamy, imanly zenanaň göwnüne degýäň, sen hemçinaniki narahat bolýaň, men şoň göwnüne degdim, sen şeýle Allaň göwnüne degdim diýip sen narahat bolýaň. Allanyňky bir betdoga etse, enäň göwnüne degýäň, ataň göwnüne degýäň, bir nahak bir adam göwnüne degýäň, alakyny betdoga etse, Şoň yzy näme boljak boldy? Adam şuny gaýgy etmeli. Ulakan gaýgyň näme bolmaly? Allaň razylygy. Dostlugyňda-da şeýle, duşmanlygyňda-da şeýle. Garaz derekli adam hereket etmeli. Düýn öňňin Garasuwda toýda gürrüň beremizde, şu jem otyr-da adam garaz, o-da diniň üstünden garaz berdi etýär. Diniň üstünden. Otyrlar, dost oglanyň biriniň zenanasy dükan oturýar. Indi şo jemde agaý falany-da bilýär. Ki şoň zenanasy dükan oturýar. Ha, Amanlahun, Heleniň tükany oturmaklygy näjire? Hop, Helen tükany, bu dogry däde. Hem men diýdim bir hel zenana bolsa ki işlemene adamsy ýok. Bir başga ýerden bir haýyr herzaty gelenak. Dükanjygy bar, dükanyny otursyn, ara perde çeksin ýöne diýdim. Ki erkek bilen ruberu bolmasyn. Aýe penjase sure Ahzab we iza sa'altumuhunna mata'a Heleýlerden bir zat sorasaň, fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soramaly diýipdir Allah Taala. Hem Kuranyň hokmy bitsin, Hem seň logmaň halal bolsun. Indi bolsa şu jemde sorap du, diniň ady bilen, Kuranyň ady bilen garaz bar. Şo başga musulman doganyň heleýi dükana turýa, şony örtüp açjak garaz. Musulman şunuň gaýgysy ýok ki, men Allahny arza bolara Allaň ady bilen garaz berdi edip otyr musulman. Ulakan gaýgymy näme? Allah razy bolmaly. Sen şo pygamber şefaati bize gerek diýýäs-de. Pygamberiň şefaatyndan üçin Allah razy bolmasa bolmaýar. Allah razy bolsa, Allah ejaza berjek pygamberimize-de, şehitlere-de, ulamalara-da, hafizany Kurana-da şefaat etjekler şolar. Emma haçan? Allah razy bolmaly. Olakan gaýgysy bolmaly.